Tamam. Yes. Baylar sürüyenmiş iki bir asırı, ödünle den görgün garip kasırı. Soňam yatmalı yerin kara topraktır, o dünyada kime derece den olacaktur. Näme ayırır yürek şıramay, diýerler gul bolur işten gelle gıramay. Güneleme dostum kaharını içeni, sileyen ýagdaýyma düşünüp geçeni. Seter sensin giň elime, düzüver Allah'ım niyet bellime. Gelin wefaly bolsun öz ärini, jelep düzelme dolanır öňki kärini. Gecedir köngli kim işe yaz eden, eger ýalňyşym bolsam başta däl eden. Kewir doýup bolarmy ece däl eden, görjegi horlukdyr enatany ýad eder. Edýän tamam, edýän dowam, sevdim dost men yüregim sowam. Döneýin saňa çağılawam, mikroýona ulansamam kastavotnam buwan arkada dawol. Keriyetime deftere şıpavol, meyde Lukman hekime. Bütünlük zat yok, ölüm gelir kerkime. Adamın yüreğine seretme görküne. Gezeyin erkime erkedip, sen alar satmasın bedene nırh edip. Defame olmaz mı? Balık uçarı, yürekte kolpun tapılmaz mı açarı? Yav!